Atanabagy taryhy binagarlyk ýadygarlygy hem ýurdumyzyň meşhur taryhy binalarynyň biri bolup, ol Liwat welaýatynyň Kerki şäheriniň merkezinden 10 kilometr günwatarda Atanabagy şäherçesiniň çäginde ýerleşýär. Atanabagy binagarlyk toplamy arhitektura ýadygarlygy bolup, onuň ilkinji binýady 10-njy asyrda desgalandyrylypdyr. Atanabagy ýadygarlygynda geçen asyrlarda dürli döwürde birnäçe dikeldiş we rejeleýiş işleri geçirilipdir. Emma şonda da onuň esasy durkuny ütgeşiklik girdiripdir. Diňe onuň ýykylan ýumurlan ýerleri rejelenipdir. Egerde siz ýetdi edip görseňiz, bu ýadygarlygyň 4 gümbözini 10-njy, 13-nji asyrlaryň arhitekturasynyň ýyzlaryny görersiňiz. Soňra bu gümbözlere barýan 9 sany kiçik gümböz bolan dälizde bolsa, 16-njy, 17-nji asyrlaryň arhitekturasynyň ýyzlaryny görmek bolýar. Diýmek bu ýadygarlygyň dälizleri toplamy soňky döwürde gurulupdyr. Gelin indi bolsa bu taryhy ýadygarlygymyzyň döreýiş taryhyna nazar aýlalyň. Halk içinde aýdylýan dürli rowayatlary görä, Balxyň Çar welaýatynyň hökümdarynyň ýeki täqidi bolup, Ibn al-Nur ogly şol ýeki gyzyny Dem, ýagny Kerki welaýatynyň häkimine durmuşa çykarýar. Emma köp wagt geçmänkä Ibn al-Nur oglynyň şol ýeki gyzy bir wagt aradan çykýar. Bu habary eşitip biçak gussa watan Ibn al-Nur ogly ýekiji gyzyny jaýlamak üçin öz ýakynlary bilen Kerkä gelýär. Gyzynyň hormatyny olanyň mazarynyň üstüne owadan gümmöz galdyrmak üçin dürli ýerlerden ossolar çagyrýar. Ossolar işe girişip gümmözi galdyryp başlaýarlar bilen gümmöz öz-özünden ýykylýar duruberýär. Bu ýagdaýa ören hapa bolan Ibn al-Nur ogly bir gece düş görýär. Düşünde ona bir ak sakally goja ýanyna gelip gurulýan gümmöziň laýyny we suwuny taýýarlandy. Ona Mekke Medineden getirilen suwy we gomy goşmagy maslahat berýär. Ertesi düşündäki tawşyrygy berjäy etmek üçin ol Mekke Medine kerweni ýorlaýar. Haçanda kerwen dolanyp gelende onuň getiren suwuny gümmöziň guruluşy üçin suw alynýan guýa goýýar. Topragyna da kerp çörtmek üçin taýýarlanýan palçyga goşýar. Ine şeýdip taýýarlanan palçyk bilen gümmöziň ähli ýerini galdyrýarlar bilen ol asla gyşarmandyram, ýykylmandyram. Şeýlelikde 10-njy asyrda bu ýadygarlygyň ilkinji gümmözi bina bolupdyr. Haçanda Ibn al-Nur oglynyň özde ýoğurundan soňra gyzynyň ýanynda jaýlapdyrlar. Bulardan başga da bu kömekde 4-nji halif Hedreti Aliýynyň neberelerden bolan Zeyd Aliýynyň we Zübeyd Aliýynyň da mazarlary bar. Oçonuň üçin bu ýadygarlyk mukaddes, keramatly ýer hasaplanýar. Bu gümmöde dürli ýerlerden ziýarata gelýärler. Astana diýen sözüniň özü de arab par sözü bolmak bilen mukaddes bosagy, keramatly ýer diýen manylar berýär. Bu ýadygarlyk döwletimiz tarapyndan ýürite hasaba alynıp, ol döwlet tarapyndan goralýar we wagtly-wagtynda rejeleýiş dikeldiş işleri geçirilýär. Yerli ustalaryň kömegi bilen bu ýerde ýadygarlygyň kerpiçleri ýaly 4 tarapyda 24 sm, galanglygy 5 sm bolan kerpiçler goýulyp, soňra olar ýöride humdanlarda bişirildi we ulandy. Häzirki wagtda bu Atanabagy ýadygarlygyny Kerki şäherinde döredilen Kerki Taryhy Meden Döwlet Gorahanasy öz hasabyna almak bilen howandarlyk edýär. Halkymyzyň 5000 ýyllyk gadymy taryhy, öz boluşly däpleri, watanymyzyň taryhy ýanynda ýeten derejesi ören baý muzey gymmatlyklaryny öz beýan tapýar. Taryhy ýadygarlyklar we türkmen topragyna ýüze çykarylýan gadymy tapyndylar dünýäniň taryhy meden mirasynyň aýrylmaz bölegine öwürlýär. Onuň özü bolsa taryhy ýadygarlyklar öwrenmek hemde wagt etmek işiniň hasy östürilmegine, geljek nesillere getirilmegine ýol açýar.